Oglum, bugün ýaşlaryň başy bir ýaşyň. Ýaşyň uzak bolsun. İlkinji ýaşyňda ilkinji pendim diňle oglum. Ajysy wa, süýjüsi wa, ýigit başyň egmejek bol. Karoçten başartaňa ine şulara meňdejek bol. Akys ýaly döre dogul. Esbiterdek ýöre dogul. Söz sözleseň Erkek, mergen ýaly erkek. öz agzyna gara dogul. Parahat ýaly giyinjek bol. Töhwet ýaly ýeňiljek bol. Jacksana da gownuň yetmän. Arsi ýaly ýuwunjek bol. Murat Molladek şuster bol. Mün jançka mün. Tikki ýaly bysdyr bol. Kär saýlasaň hoja ýaly tuton işin master bol. Yaşıgın iyili koy. Nur işkedek güller ol. Kimliňi bildir ol. Amal Kadirdek süýjü sözläp iyili özüň alır ol. Durdu ýaly boyun bolsun. Abi, menki ýaly bagyt toyun bolsun. Ata kefinden daşlaşmagyn. Sungatda kär kuýun bolsun. Mekanatydek gülejeň bol. Ine maro ýaly bilejeň bol. Güýmen mäze tapmasaň arça ýaly iýejeň bol. Bol hemradek bilbil ogul. Adat ýaly diňlen ogul. İl gününden alkış alıp hacı ýaly saýlan ogul. Bally hacydek sada bolsen. Atawaýdek ýol ýoda bolsen. Doglanyňdan tä ölünçäň nur ýaly moda bolsen. Oglum, jan oglum. Agrasam bol, şadam bol. İň esasy haýşym iyile gerek adam bol. Uy esasat ýatan çykdy. Ejem diýen etkin ogul. Ene bey kemme belli. Bahanyňam şu derece şoň diýenden çykman ýaşymda boldum.